Şuň ýene-de siziň ünsüňizi polisiýa, prokuratura, gadet gullugynyň işine çekjek. Olar bir-biriniň arkasynda durup guramaçylykly işleýänini, para üçin hatda adam öldüren jenaýatçynam uğrunu tapyp aklap bilýänini bilmeýän azdyr. Biri maňa bir näçe gezek imoda, TikTok'da, WhatsApp'da bir zat aýtjak agamjan gürleşip bolýarmy diýip ýatdy. Soň bir günem jaň etdi. Gurrun berip başlanda men utandym. Geňirgendim. Damagym doldy. Ol ağlap başlady. Men giňlige salyp göwüllük berdim. Bir atanyň beýle aklaksyzlygy, bir gyzagaşyň ömrüniň kül bolşy gözüňden geçdi. O gyzyň namysyna atas tarapyndan degilenini töwerekde bilmeýänim galmandyr. Öz gyzyny zorlap, 9 çagasyny urup töwerekdäki aýal gyzlara da azar berip gelýän jenaýatçyny para üçin aklap işini yapdylar. Ahal welayat Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Şahmuhammed Şamradow öz gyzy Şamradowa Nurjahany 2016-njy ýyldan bäri zorlap gezýär. Aýalyny, çagalaryny gorkutup işi gizlin saklapdyr. Ahir çydaman aýaly we çagalary 2023-njy ýylyň oktýabr aýynyň 28-nde ony suda beripdirler. Şahmuhammed para berip tutda ýeňipdir. Bu häzir ol azatlykda gezip ýör. İslese maskalasyny zorlaýar, islese köçä goýar. Bu habar maňa şu wakanyň içinde bolan adam gurrun berdi. Kimdigini aýtjak gär. Hemme tutnamalarına çelli görkezdi. Ýöne köpçülükde görkezmäne gorkýar. Polisiýa, prokuratura, gadet halkyň arzyny dinlese de kim güýçli we pullurak bolsa şonuňkyny dogry edýändigini, adalatyň hiç gili ýokdugy barada gurrun berdi. Aslynda ýöne şu maskalada bolup geçen waka Türkmenistanda döwlet derejesinde bolup dur diýsek ýalňyşmaz. Sowet Soýuzy yıkylan bäri biziň başymyza gelen ýolbaşçy diýdim dogry hereketlerini ulanýar. Diňemenki dogry. Sen näme bilýän? Men näme diýsem şonu edersiň diýip häzirki wagt has ötegeşdiler. Çöregem, aýlygam meren okdur. Gazanç diýip her kim her ýere gitdi, dagadyk. Dünýäde maskara bolup ýörüs. Goňşy halklaryň iň agyr işlerini azaýlyk edýär. Hem biziň ýurdumyz ýapyk. Halkymyz internetsiz, habarsyz, bilimsiz ýa galak bolup durus. Hökümet işgärleri adalatyň, adamkärçiligiň, aklagyň, diniň üstüne tüýkürip bir çaga zorlayan haramzadany aklaýar. Ödem diňe pul üçin bir ýurtda adalat ýok bolsa, hiç kim rahat ýatyp bilmeýär. Adalatsızlyk ýokunç kesel ýaly her kimiň başyna gelýär. Belki meniň hem şu sözler, şu video soňky sözlerim bolar. Tebäde hökümet bizi ýok etmek üçin elinden geleni edýär. Kän aktivistler türmede, şu günem Bayram Allaly watly kän wagtary köpçülükde görünmeýän aktivistimizi alyp gitjek bolýarlar. Biz bir-birege kömek etmän agdala bolanmyz üçin ol maksadyna da ýetýär. Şu zatlaryň hemmesini bes etmek türkmen halky siziň eliňizde. Siz bara bir bugün bolmasa ertir oýanarsyňyz. Ýöne näçe giç oýansaňyz şonça da ýetkimiz kän bolar. Biz size garşy kän ädim etdik. Sizem bize garşy ädim edip arkamyzda dursaňyz watandaşlar, biz ýeňeriz.